Bir adam dua etmeli bolsa, özü dua etmeyeni fakat falan ahun, falan işan, falan sofi, ya falan pir, ya falan kari, fakat şuna dua ettirmeli, özü da Hudaýdan dilimille yanık bir bernamasy var yaşayışında. Şula dinimizin içinde yok zat. Sahabalar hatta Resulullah biribirini duada bolun diýenmişdikler. Emme özlerdi jewnet Hudaýdan dileýänmişdikler. Yani bir toforlu dağı hiç dua etmeýärler. Namazhan adamlar yatjak bolýar, turanna, namazdan soňra teberrik yerlerde hiç dua diýen zat aslında zindigisinde yok. Ey bar Hudaýa, ey Rabbel alamin, ey ýeri göýüň yaradan Kadir Allah, imandan ayırma, bereketten ayırma, ya özünün bir müşkili waka, Hudaýa özüň arkam bol, Hudaýa men musibatymı asan et, Hudaýa men toýuma bereket ber, Hudaýa men oglaň şogum näme, ihlas bilen kol götürüp aglap dua etmek tamam zindigisinde yok.